Blogerlığa başladım. Videolarım görünen näme deyin. Bolanok şeyle aladar etkenim hiç edip bilemok diýemezdim. Şonuň üçin özüňiziň gowy görýän nemäňizi saýlan. Gowy görýän temaňyzy saýlan. Men ine durmuşymda bolan zatlary, psihologiýa barada ýa-da başgalar barada öz başymdan geçirenlerim bilen bolan wakalary aýdyp berýän. Ve men hiçim ýöregime düşmeýän, meni 10 adam görsün, 1 adam görsün hiç meniň umurumda däl. Ýöne inşallah şu 1 ýyl şuna sebat göstersem, 1 ýyl men blogerliga dowam edip, beýleki platformalarda da meniň takipçim köp bolsa, ýani meniň prosmotrum, meniň bir auditoriýam kullandyğı zaman, eýýär meniň durmuşymy ütüp geçjegini bilýän bu nemäni. Sebäbi meni tanalýan we men bu ýerden reklamalar berip bilen islesem özüm ine ýaşlygymdan Gowy Maktum Bulynyň goşgularyny okasym gelýär. Şolary okasam meniň prosmotrumam köpeler ýa-da kino oýnasym gelýär. Meniň kiçiklikden hedeflerim birim kino oýnamak, elimde senariolarym bar. Ýene şu wagt durmuşa geçirip bilemok. Näme üçin? Çünki maddiýetim ýa-da bir meniň auditoriýam pes. Niýetim näme? Ine şu zatlary etmek üçin prosmotrlarym köpelse hedeflerimi açyklamak. Endi şoň ýaly sizem blogerliga başlanyňyzda öz maksadyňyzy ortaga goýun ki adamlar bilsin siziň nähilek ulakan maslahatyňyz, nähilek bir maksadyňyz bar we olar size destek bolup biler belki. Belki bir aýda senarioňy men okaýyn, men seni sponsorlap etjek, kinony göreli diýip biler. Her hilek ýagdaý bolup biler. Şonuň üçin bir zatlar etjek bol. Näme de bolsa bir zatlar etjek bol.